Oglumyz kitap bilim merkezine gatnaga uğran berdiňe bilimde edebem gowlany uğrady eken. Bolmolsam şeýle de kisem deň derejede gerek. Bu Tomsk mövsümine de ýazararsymy? Nesip bolsa. Ha näme boldy? Selviň ama gatnaýan eken Tomsk'a diýinjallarjak yssyda çağam kösep berjek gelipdir. Näme kösen günüň aşagyna koýamy. Onsoňam çağadyr da biraz berkemek üçin kösenmelem bolara. Bizim ýüregimiz sizinki ýaly ejidirak bolýar, şoň üçin hem nefsimiz agyrýar-da. Dogry aýdýan bolam gerek. Çağı ösüp barýan baý bolýar. Ejeden mähir söýgüne öwrensin. Kakadan edep hem mertliğe öwrensin. Muallimlerden hem alym bilimi öwrensin. Şeýdem ýurdumyza asylly, edepli, mert nesil köpelsin. Çağa üçin roňşyň üstüne gidäýmegin. Ýok, gidesim ýokla ýöne gaharym elýär-de. Oglum ýuwaş görüp sygdyran oklar şoňa janym ýanýa. Olar çağadyr urşaram, söwüşärem, künden ýen oýnap giderler. Ara ýolukda goňşyň göwnüne degen sen bolaýmy? Ha wala. Bugün işden Irak gelä dogannaňam geler mihmançylyga. Bolýa ýadymda. Salamu alaikum başlyk. Mümkinmi? Wa aleykum esselam, gel geç. Başlyk, mene ruhsat sorak gelim 3 günlük. Bäh, näme sebäpden ruhsat gerek? Inime ýörýäs. Menem ýeki erkek dogan bolam soň hemme zada özüm ýetmeli. Dogry edin. Hakykagan etmelsem şol. Dogan dogana dayanmaly. Sana ýöne şuna az bolmalymy? Ay, Al çay içene. Türkmen ağa toy eden urlan tutja. Ýakyn daş diýmen, saça giňden ýa-da. Bizden hem näme hyzmat bolsa çekinmän aýdarsyň. Oňdaşyndan täze süýjönümlenmez bilen toy saçaňy berdi. Sana da bir hepde ruhsat. Arkaýyn toýuň soň. sağ olun başlyk. Häzir magazyna baryp ýa galjak. Soň barýan nesip bolsa. Wy ýagy näme etjek bara öýde dünallyga. Nahar ýagdaýal maşyna ýagy. Wy ýaşaýlemy? Borona gel berersiň da. Bolýa sag bol, bararyn. Esas köp girdeýji galýan ýaglar satjak goluň. Gullukdaş, salamu aleykum. Wa aleykum esselam, tanamadymly. Men Kakajan Şalaryf bile bolupdy kimiz. Ha şeýlemi, saçyň dökülüp gidipdir, tanar ýalam däller o. Bärdi işleýäň senem. Hawa ýesi men şumaga diýin. Ha, tu eleme. Näli ýaglar gerek, daşar ýurt ýaglar ammadyr. Maňa türkmeniňki